Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuyjylarymyz tarapyndan ýiberilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkiýede türkmen studentleriniň jemgyýetini döreden we türkmen häkimetleriniň çakylygy boýunça Türkmenistana barandan soňra tutsak edilen Ömrüzak Omarkuliýewiň kakasy aradan çykdy. Azatlyk Radiosu'na ma'lum boluşyna görä 50 ýaşly Şirinbay may aýynyň 1-nji ýarymynda ýogalypdyr. Onuň tahkik ýogalan senetini we ölüminiň sebäbini anyklap bolmady. Käbir çeşmeler onuň öz oglunyň tutsak edilmegi zerarly ýüreginiň çydamanlygyny aýdýarlar. Häzirki wagtda Ömrüzak Omarkuliýewiň Liwap vilayatynyň Dostluk şäherindäki öýi howpsuzlyk gulluklarının gabawynda saklanýar we merhumyň ýadyna baran adamlar soraga çekilýär. Onun kırkını verdiler, emma ýasyna barmagy başaran adamlar ümtümlükde gepleşmeýän aýat okap gaýtdylar. Häkimetler patanyň çykdyjylaryny öz üstüne alyp ýöne gep gurrun bolmasyn diýip garyndaşlaryna berk tapşyrypdyr. Häzir hem olay howpsuzlyk gulluklarynyn gödäwçiligi astyna saklanýar. Haçan barsaň daşyna grajdan eşikli adamlar hem piýada hem de ulugly aýlanýarlar. Baran adam desine suraty düşürüp polisiýa soraga çekýärler we näme üçin bardyň, maksadyň näme, daşary ýurtda kimiň bar? Odol nähil gatnaşykdyň kimler bilen habaryňyz bar diýip soraýarlar. Bu ýagdaýdan ýaňa inni olaryň goňuşlaryna hem adam barmakdan çekinýär. Diýip Azatlygyň çeşmesi gurrun berdi. Azatlyk Radiosunyň başga bir çeşmesi merhumyň kırkynyň bellenmeginiň öňü tirasynda beren maglumatynda häkimetleriň gysyşy astynda köp adamyň ýata barmakdan asla çekinenligini aýtdy. Dün cumalygy boldy. Owadaşlary onuň ogly siýasaty goşuldy diýip köpdi ýata barmakdan hem çekinýärler. Ömrü uzoň suwdy ýapyk bolup, eni atasyna ogluny 20 ýyl iş ketilendigini, 5 ýylynyň ýapyk rejimli boljagyny aýtdylar. Emma görüşmäge de ruhsat bermediler. Bu ýagdaýda Şirinbay ýüregi çydaman ýykylypdyr we etrap keselhanasynda özüne gelmän 3 günden soň ýogalypdyr. Indi organ işgärleri hiç kime aýtmaň diýip garyndaşlaryny gorkudýarlar. Diýip howpsuzlyk sebäpli gizlenlik şerti bilen habarlaşan Çeşme Azatlyk Radiosu'na gurrun berdi. Türkmenistanyň kronikasy näşri Şirinbaýyň Liwap vilayatynyň galkynyş etrawynyň gonamçylygynda zaýlananlygyny habar berdi. Bir neçe çeşmelerden gowşan maglumatlary görä Ömrüzak Omarkuliýew ýapyk suwdyň netijesinde 20 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilip, owadan depe türmesinde saklanýar. Onuň tutsaklyk möhletiniň 5 ýylynyň ýapyk rejimde bolmagy gözüňde tutulýar. Ömrüzak Omarkuliýew Türkiýede türkmen studentleriniň jemgyýetini döreden Türkmenistanly ýaş aktivistdir. Ol Türkiýanyň Gorkut Ata adyndaky Osmaniýe Universitetining 2-nji kursunyň studenti. Ömrüzak 21-nji ýanwarda Azatlyk Radiosunda çykyş edip öz döreden guramasy barada gurrun beripdi we guramasynyň işine Türkmenistanyň ilçihanasynyň gyzyklanma bildirip goldaw hödürleýänligini bu ýsan bilen gurrun beripdi. Emma ýa-ni ýagny 14-nji fevralda Türkmenistanyň ilçihanasynyň howandarlygynda Türkmenistana barandan soňra Ömrüzak ýurtdan gaýdyp çykarylmady. Ol bu barada Azatlyk Radiosuna mart aýynda habar getirdi. Şondan soň Türkmenistanly ýaş aktivistten hiç ýyly habar bolman 3 aý golay wagtdan soň onuň tutsaklykda saklanýanlygy belli boldy. Ömrüzak Omarkuliýew özüniň Türkmenistana barmagynyň maksadynyň Türkmenistanda 25-nji martda geçirilen parlament saýlawlaryna tin etmek we Türkiýede bilim alýan türkmenistanlylaryň ses berişlige gatnaşmagyny guramallaşdyrmak ýaly işlerden ibaret bolanlygyny gurrun berdi. Ol Türkmenistanda saýlawlara taýýarlyklaryň çäginde geçirilen resmi maslahatlaryň birine gatnaşandan soň Türkiýe gaýtmakçy bolupdy, emma ýurtdan goý berilmedi we ýa-ni tutsak edildi. Bellemeli ýeri Ömrüzak Omarkuliýewiň Türkmenistana barmagy ýurdun Saýlaw komitetining resmi çaklygy boýunça we Ankaradaky Türkmen konsulhanasynyň başlygynyň guramaçylygynda amal aşyryldy. Azatlyk Radiosunyň konsulhana jaň edip Ömrüzak Omarkuliýewiň ykbaly barada maglumat almak boýunça edensi inançyklary netije bermedi. Azatlyk Radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk Radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk Radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiniziň gizlin saklanjaklygyna kepil etýäris.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi gepleşigini men Merdan Sarif dowam etdirýärin. Türkiýanyň saýlaw komissiýasy häzirki ýurtbaş tutuny Recep Tayyip Erdoğany prezidentlik saýlawlarynyň ýeňijisi diýip eglan etdi. Erdoğan özünün iň ýakyn bäsdesini kanuny sesleriň agla we köplügi bilen ýeňdi diýip ýokary saýlaw komitetiniň başlygy Sadi Güwen duşenbe güni iri bilen Ankarada çykyş etdi. Güwen anyk tanlary bermekden saklandy. Güwen sesleriň 99,1%-nyň ýam sanalandygyny hem belledi. Ol tanalmadyk galan sesleriň umumy netije täsir ýetirmejekdigini hem sözüne goşdy. Ýokary saýlaw komiteti ses berilişiniň dolu netijeleriniň 10-11 güniň içinde çap ediljekdigini aýtdy. Mundan öň dowlat mediýasy sesleriň 99%-nyň sanalandygyny, şeýle-de Erdoğanyň 52,5% bilen nowatdaky gezek prezident saýlanandygyny habar beripdi. Onun Adalet we Galkynyş partiýasy, ýagny AKP bolsa, parlament saýlawlarynda sesleriň 42,5%-ny almaga başarypdyr. Erdoğanyň baş bäsdesi esas oppozisiýa partiýasynyň Cumhuriyet Halk Partiýasynyň, ýagny CHP-niň dünýäwi toporunyň lideri Muharrem İnce sesleriň 30,7%-ny alypdyr. Onuň partiýasynyň alan sesi bolsa 23%-a deň bolupdyr. Maglumatlarda AKP-niň 600 orunlyk parlamentde gerekli köpçüligi almandygy, emma özüniň esasy ýarany Milletçi MHP partiýasy bilen parlamentde gözegçilik etmäge mümkinçiligi eýe boljakdygy aýdylýar. Kürtleriň tarapynda çykyş edýän Halk Demokratik Partiýasy 11% aldy. Ol parlamentde orun almak üçin zerur bolan 10% geçmegi başardy. Hem prezident hem parlament saýlawlaryna ses bermäge haky bolanlaryň 87%-nyň gatnaşandygy habar berilýär. Ses berejileriň 90%-y goloýu bilen Türkiýe tutuş dünýä demokratiýa sapagyny berdi, diýip 64 ýaşly Erdoğan çykyş etdi. Erdoğan aprelde öz häkimetine has berkitmek üçin prezident we parlament saýlawlarynyň 24-nji iýunda ozalky planlaşdyrylýandan 17 ay öň geçiriljekdigini eglan etdi. 2017-nji ýylda geçirilen gapma garşylykly referendumdan soň tasdiklanan konstitusiýa düzüşleri astynda Türkiýe parlament dolandyrşyndan prezident sistemasyna geçýär. Bu geljekki prezidente has giňeldilen yktyýarlyklaryň berilmegini, premier ministriň wezipesiniň ýatyrylmagyny, parlamentde prezidentin öz yktyýarlyklaryny nädogry ulanmagynyň garşysyna durmagy kömek etjek köp barlyk we deňagramlylyk çäreleriniň ýok edilmegini aňlaýar. Erdoğan duşenbe güni çykyş edip adamlara berilen wagdalaryň berja edilip başlanjakdygyny, şeýle-de täze prezidentlik dolandyrşyna geçmek üçin taýýarlyklaryň görülendigini hem sözüne goşdy. Hemen yarından itibaren milletimize verdiğimiz sözleri yerine getirmek için koşturmaya başlıyoruz. Yeni yönetim sistemimizle ilgili hazırlıklarımızı büyük ölçüde tamamlamıştık. Erdoğan ilk premier minister bolup 2014-nji ýyldan bäri bolsa prezident höküminde Türk siýasatynda 15 ýyldan gowrak wagt bäri agalyk edýär. Türkmenistandan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizliligini ýokary derejede üçin etýär. Türkmenistandan her günde Sayfon 3 arkaly 1,5 million gezek peýdalanylyp petiklenen saýtlary girilýär. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň. Azatlyk Radiosyny Sayfon 3 bilen howpsuz ýagdaýda iýdarla. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Human Rights Watch guramasy nemis kampaniýasy Türkmen hökümeti bilen edýän biznes gatnaşyklaryny aýan etmeli diýär. 25-nji may güni düýbi New Yorkda ýerleşýän Human Rights Watch guramasynyň Berlindäki edarasy Rohde & Schwarz adly nemis kiberhowpsuzlyk firmasynyň Türkmenistan bilen gatnaşygy dogrusynda aladalaryny beýan edip maglumat çap etdi. Germaniýanyň tehnologiýa kompaniýalary Türkmen hökümetine satış amala aşyrmagy göz tutup tutmaýanlyklaryny jemgyýetçiligi aýan etmeli. Şeýle-de olar hökümet tarapyndan satyn alynan enjamlaryň web saytlary bloklamak hemde adam hukuklaryny baskylap olary ýazarlamak ähtimallyklaryna garşy nähili çäre görenliklerini aýan etmeli diýip Human Rights Watch duşenbe güni çap eden maglumatyny aýdýar. 2018-nji ýylyň fevral aýynda Germaniýanyň Rohde & Schwarz kompaniýasynyň vice-prezidentiniň Türkmenistanyň prezidenti
Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşuşanlygy barada türkmen mediýasy habar beripdi. Gurbanyň ýaýradan maglumatyna görä ýagdaýdan habarly bir adam türkmen hökümetiniň mobil we satellit aragatnaşygy ýygyrlap ony ýeri gelenini bloklamagyň uğruna işleýänligini Human Rights Watch habar beripdir. Türkmen hökümeti ýurdun media terişdelerini gödäwçilikde saklaýar, maglumaty eden etdilikli petikleýär we tanqidçilary anyklap olary jedalandyrmak üçin aragatnaşyk ulgamlaryny ýygyrlaýar diýip halkara hukuk goraýjy gurmanyň Germaniýa boýunça direktory Wenzel Michalski belledi. Maglumatda aýdylmagyna görä Human Rights Watch 2018-nji ýylyň mart aýyna Rode & Schwarz kampaniýasyna onun şeýle tehnologiýalary Türkmenistana satmagy gödäňini tutup tutmaýanlygy bilen gyzyklanyp hatur edýär. Kampaniýa bu hata içalçylyk enjamlarynyň agdalýan tewdatyny ne tasdiklap, ne de inkar edip jogap ýollaýar. Olar jogap hatyň mazmunyny howpsuzlyk bilen bagly uğurlarda müşteri maglumatlaryny aýan etmeýänliklerini aýdýarlar. Human Rights Watch guramatynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň direktori Hugh Williamson 25-nji ýylyň Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň şeýle tehnikalary heni satyn alyp almanlygy dogrusyny takyk maglumatyň öýlerini ýokdugyny aýtdy. There is clear evidence that the Turkmen government does use such equipment both for surveillance and for blocking social media. Türkmen hökümetiniň şeýle enjamlary hem çalyçylyk maksady bilen hem de internetiň el ýeterliligini, sosial mediýany we aragatnaşygyň beýleki görnüşlerini petiklemek üçin ulanýanlygy barada anyk subutnamalar bar. Türkmenistan tehnologiýany ulanyp öz raýatlarynyň daşky dünýä bilen aragatnaşygyny kesmekde iň yaramaz ýurtlaryň hatarynydyr diýip Williamson belledi. Our concern is that this company, Rode & Schwarz, which according to Turkmenistan state media in February 2018 had a meeting. Biz Türkmen döwlet mediýasynyň habarlaryna görä fevral aýynda prezident Berdimuhammedow bilen duşuşan Rode & Schwarz kampaniýasynyň kiber howpsuzlyk boýunça enjamlarynyň Türkmenistana eksport edilmegi we olaryň ýurtdaky adam hukuklarynyň ýagdaýyny tanqid edýän adamlara garşy ulanylmagyndan huwatyrlanýar diýip Hugh Williamson aýtdy. And used for surveillance and for cracking down on human rights critics in the country. Şeýle-de ol gurrun döşlükde agdalýan kampaniýanyň Türkmenistan bilen bagly sewda gatnaşyklary boýunça açaçan hereket etmeýänligini, bu ýagdaýyň BMG'nyň adam hukuklary babatdaky talaplaryna gabat gelmeýänligini aýtdy. Hukuk goraýjy gurmanyň çap eden maglumatyny Türkmen hökümetiniň ýurtda medpugat we media serişdeleriniň ählisine gödäwçilik edýänligi, daşary ýurt media guramalarynyň ýurdun içinde köplenç halatda el ýeterli dälligi, Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Türkmen ullugynyň web saýtynyň we ýaýlymlarynyň ýurtda petiklenýänligi, şeýle-de bu media serişdeleri bilen hyzmatdaşlyk edýän habarçylaryň ýygyrlanýanlygy agdalyp geçilýär. Germaniýanyň hökümeti nemis kampaniýalarynyň Türkmen hökümetiniň tanqidçilary olary jedalandyrmak işlerine ýa-da onun bir kanun ýagdaýda maglumaty petiklemegine goşulmaýanyny kepil geçmeli diýip gurmanyň maglumatyny aýdylýar. Mundan ol Büyük Britaniýanyň parlamentiniň agdasy Lloyd Russell Moyle 7 martda ýurdun Avril neşride Independent gazetine çap eden makalasyna Britan hökümetini Türkmenistan ýaly awtoritar häsiýetde dolandyrylýan ýurtlara internet içalyçylyk enjamlaryny satmadyk boýunça Britan kampaniýalaryny gödäwçilik etmäge çağırış edipdi. Maglumat üçin aýdylsa Rode & Schwarz kampaniýasy mundan ol Türkmen hökümeti bilen Türkmenistanyň täze telewizion diňini enjamlaşdyrmakda hyzmatdaşlyk edipdi. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşikleri Aşgabat wagty bilen saat 7 bilen 9 aralygynda gysga tolkunlaryň 11850 we 15255 ýyglyklarynda efire çykarar. Satelit arkaly efire berilýän gepleşiklerimiz bolsa, öňkü tertibinde dinläp bolar. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündäligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonu günde Merdan Saryýew. Türkmenistanyň prezidentiniň oglunyň Lewawy merkezi şäherine gelmegi netijesinde Türkmenawadyň esasy ýollarynyň ençemesi bir näçe günnäp ýapyldy. Şeýle-de şäheriň belli bölüklerinde jeňmeçilik durmuşy dolu toktatyldy. Serdar Berdimuhammedow geçen hepde Türkmenawada gelip Amul Hazar 2018 halkara avtoralýasyny geçirmäge görülen taýýarlyklar bilen hut özü tanışdy. Yeri gelende ýatlatsak, umumy uzunlygy 1566 kilometr deň bolan rallynyň ýurdun ähli welaýetleriniň çäkleriniň Sultanda Gargum çölüniň üstünden geçsekdigi habar berilýär. Türkmen resmiýetleri ýurdun agyr ykdysady krizisi başdan geçirýän döwri gurnalýan bu rallynyň ýurdun dünýädäki awraýynyň artmagyna ýardym berjekdigini öňe sürýärler. Emma emeldarlar adat bolşýaly şu ýylyň 11-15 sentýabr aralygynda geçmeli rally üçin näçe mali serişdesiniň sarp ediljekdigi we onuň döwlet büdjetine näçe düşjekdigi barada kelam söz aýtmaýarlar.
Türkmenistanyň at gazanan tälimçisi Serdar Berdimuhammedowyň raýla görülen taýýarlyklar bilen tanışmaga gelmegi bilen Türkmenabadyň ençem esasy ýollary doly pitiklenip, olardan hiç kim geçirilmedi. Ozalky vilayet gaýynyň ýanyndan başlap demir ýollary edarasynyň ýanyna çelini ähli ýollar pitiklendi. Serdar Kastandawa köçesiniň urundaky hökümet işgärleri üçin ýetlenen mihmanhanada galdy. Onuň ugru boýunça 2 gündür kuş hem uçurdan oklar diýip yerli ýaşaýjylaryň biri Azatlyk radiosyna maglumat berdi. Prezidentiň oglunyň tapary sebäpli adamlar uly kynçylyklar bilen ýüzbe-ýüz bolandyklaryny hem bellediler. Men işe aşma üçin 5 kilometr arlygy ýürep, şäheriň çetindäki bir köçe aşmaly boldum. Nädirim dedi, işe giýjä galdym. Gurbanoly Berdimuhammedowyň öz taparlary ilat kötüýär diýsen, indi oglunyň edýäni nämeke? Diýip atlandyrylmasyzlygyny soran yerli ýaşaýjylaryň biri kinaýaly soragyny berdi. 1981-nji ýylyň 20-nji sentýabrynda Aşgabatda doglan Serdar 2016-njy ýyldan başlap ýurdun syýasy durmuşynda has aktiw rol oýnap başlady. Ol daşary ýurtda ýokary derejeli resmiýleri bilen bir näçe gepleşikleri alyp bardy. Möhüm regional sammitlere prezident kakasynyň deregine Türkmenistana wekilçilik etdi. Soňky döwür Serdar Berdimuhammedow özüniň prezident kakasy bilen ýurdun mediasynda has köp peýda bolup başlady. Ogul we ata Berdimuhammedowlar bir tarapdan atda gezilen çetseler, beýlik bir tarapdan sport ulugyny täzeden gurnap bejerýärler. Prezident Berdimuhammedow amuldan hadara çelini ağırlıkta halkara avtorali geçirmek teklifini ilki geçen ýylyň noýabrynda edipdi. Dekabrda bolsa ol bu teklifiniň üstüne vela ýürüş ılgaw ýarşylary teklifini hem goşdy. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy prezident Gurbanoly Berdimuhammedowyň bu karara ýurdun halkara sport abraýyny hasda belende ötürmek maksady bilen gol çekendigini habar berýär. Türkmenistan geçen ýyl hem ýurdun halkara sport abraýyny belende ötürmek maksady bilen Aşgabat 2017 oýunlaryny geçirdi we bu çäre Türkmenistanlylara milliardlarça dollara düşdi. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar güneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Aşgabatyň aeroportunda başga migrantlar barada maglumat talap edilip sorag geçirilýär. Goloýda Türkiýeden Türkmenistana dolanan onlarça migrantyň Aşgabatyň aeroportunda ertirden aşama çenine saklanyp migrasiýa gullugynyň işgärleri tarapyndan soraga çekilip başga migrantlar barada maglumat bermeginiň talap edilenligi habar berilýär. Hopsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmazlygyny sorap Azatlyk Radiosu bilen habarlaşan daşowuzly, lewaply we maraly käbir migrantlar Türkiýeden ýurda dolanan makaly Aşgabatyň aeroportunda migrasiýa gullugynyň işgärleriniň özlerini ertirden giýjäň ýarymna çenli aş suwsuz saklap soraga çekip mobil telefonlaryny elinden alyp olary dörjeläp türklere durmuşa çykan, türkler bilen ýaşaşýan, türkler bilen gezýän zähmet migrantlar barada maglumat bermek üçin batyş hasyna tutanyny aýdýarlar. Azatlyk Radiosu bilen Türkiýeden habarlaşan türkmen migrantlarym Aşgabatyň aeroportuna şeýle ýagdaýlara duş gelýändigini tasdikleýärler. Azatlyk Radiosyna interwýu beren Istanbuldaky türkmen diasporanyň wekillerinden Maya bir näçe günlükde Aşgabatda giden tanışlarynyň edil şeýle ýagdaýlary başdan geçirendigini görüňberýär. Aeroportdan dünküde 1-den 9-da samolyotdan düşenden ýary gece çykypdyr. Aş suwsuz tutupdyrlar. Türkler bilen ýaşaýan gyýlar barlar. O näme planlar özlerip kemtedip gürläp aýalmaşgalary. Planlar bardan aş o ýerde plan edip ýörendi. Bir tananyň adyny bersene, şey diýmişler. Migrantlar häzir Türkmenistana barmaga gorkýar. Sebäbi bir günlükde bir näçe tanışym ýurda dolandy. Soň olar bilen hatalyşdyk we görleşdik. Istanbuldan uçup Aşgabatyň aeroportuna ýer bilen baranlaryna migrasiýa we komitetiň işgärleriniň olary aş suwsuz saklap, telefonuny gaýta-gaýta ekidip barlap, dörjeläp, soraga çekip Türkiýede türkler bilen gezýän ýa-da ýaşaşýan iň azyndan 2 Türkmenistanyň migrantlarynyň şahsy maglumatlaryny bermegini talep edip bolmasa
göýberilmejekdigini aýdyp, gyssap basyş astyna haýwat atanlygyny we ahirine hem giýjen ýarymyna çykaryp göýberenligini ýazdy. Aşgabatyň aeroportundan soragda, "Näme türkmen erkeklerine göňüňiz ýeten okmy? Näme daşary ýurtda bizi masgara edip ýörsiňiz?" ýaly sözler bilen Türkiýedäki türkmen gelin-gyzlaryny kemsitip, gaty gödök gürleýärler we äsgermezçilikli çemeleşýärler. Diýip maýa hut şeýle sebäpden migrantlaryň köpüsiniň ýurda dolanmakdan gorkýanyny bildirýär. Ýatlamaly bolsa, Türkmenistanyň resmiýleri daşary ýurtlardaky köne pasportly migrantlara geçirimlik ediljegini aýdyp, olaryň ýygyna dolanmak üçin tagalla alyp barýar. Şol wagtyň özünde de türkmen resmiýleriniň beýlik tarapdan daşary ýurda çykmak isleýän raýatlaryň köpüsiniň ýaly Aşgabatyň aeroportundan göýbermeýänligi we ýurda barýan migrantlaryň hem dürli basyşlara duçar edilýänligini ýurtdaky çeşmeler şeýle dürli fakatlar bilen halk köpçüligine ýetirýärler. Azatlyk radiosynyň ählisi inançygyna garamazdan degişli türkmen resmiýlerinden nähilidir bir kommentariýa almak häzirlikçe başartmaýar. Azatlyk radiosynyň azathabar.com şeýlede Türkmenistanda pitikli beýlik saýtlara hiç kili bökdünsiz girip bilmek üçin Sayfon 3 proxy ulgamyndan peýdalanyp bilersiňiz. Proxy ulgamyny psipxon3.com web saytyndan indirip onu kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza gurnap bilersiňiz. Sayfon 3 proxy ulgamy dowamly täzelenýär. Şol sebäpli onu psipxon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutma. Amanradağı Türkmenistanda 70 ýaşyna ýetmedik pensionerleriň pensiýa almak düzgüni üýtgedildi. 1-nji ýyldan başlap olaryň ählisiniň öz pensiýalaryny plastik kartlaryna almalydygy barada öňgörüň berdiňiz. Indi şu proses näme derejede amal aşyrylýar? Pensionerleriň kartlary edinmek mümkinçilikleri nähili şugunkun? Plastik kartlar edinmekde garaşylmaýan bir kynçylyk özünden ýüze çykdy. Şu pensionerleriň belli bir bölegi özleriniň häziren pensiýada da bolsa işleýänliklerini aýtdylar. Göwülen ýeri bir Türkmenistan Täzirçilik Bankynyň 10 ýyl awadanslyk köşetiniň ornuna ýerleşýän Köpetdağ adly filial şahamçy. Umuman şol şahamçydan jemi 5000 pensioner her aýda pensiýasyna alýan. Ondan soň eski öleg 75 ýaşy ýetmedikler bularym bir orta azap bilen bir 2000 ýakyn adam. Bular şu haçanna näşe plastik kartlaryny taýinmalandyr. 1-nji iýuldan pensiýa berilip başlanýar diýip ayın 20-näşine ýagny şuň Türkmenistan Bankynyň Köpetdağ şahamçysyna filialyna baralaryna o ýerden size plastik kart bermelilen hiç ýyly dokument ýok. Ýöne ahir soňy siz gaýrat etden ýene 2 hepde garaşyň. Size pensiýaňyz üçin plastik kartlary biz kosmosa açyp berýär. Öňkü plastik kartlaryňyzy aýryk gullugy üçin ullany beriň diýip adamlar ondan juda nägilip bildirip nähilli beýle bolýar ýene 2 hepde garaşda aýyň 10 näçe bolýar. Amanradağımından öňüm pensionerleriň bir bölegi plastik kartlaryna geçipdi. Olaryň pensiýalary şol kartlara haçan baryp düşýär? Barıp düştü nehibelun düşäýmeli sebäbi bank şonu eger bir nedelli 20-sine geçirse de ine bizine öz borcumuzu berza etdik. Aýyň 20-sine sizin plastik kartyňyzy pensiýanyň almaly wagtyna berilýän uğruna gabat getirip berdik. Onu bankomatlarda ol aýyň 30-na barsaňyz bererler diýip şeýle başdan soňa jogap berýärler. Pensionerleriň pensiýalary plastik kartlara geçirilende bankomatlardan puly naklaşdyrmak nähili düzgünde, nähili tertipde bolup geçýär we näçe puly naklaşdyryp bolýar Aşgabatda we vilayetlerde. Her ýerde durly meselem Aşgabat şäherinde hem de vilayetleriň administrativ merkezi bolan şäherlerde bir gününe 800 mandy almagy ruhsat edilýär. Ýöne bir ýerde etraplara, ratlara hem de vilayetlere ora üýtgäpdi meselem Daşoğlu vilayetinde Görközlüğünün kavat 150-200 manda gelýän wagtym bar. Pensionerler bir ýagdaýdan juda nägide bolýarlar. Birinciden bankomatlarda pul mudan tapdyryp durany. Galy berse de şol bankomatlaryň hyzmaty üçin başda bir mutlu bankomatdan hyzmaty. Indi bolsa men bir 4-5 aý bol şu hyzmatlaryny tapdyr prosentde ýetirdiler, ýagny nol üçin 86% ýetirdiler. Ondan her pensiýadan şol şeýle pul tuturyp galynjak bolsa, ol erlet täsir edýär. Minimal we iň uly pensiýa näçe tutuş ýurtboýunça? Ýurtboýunça iň ýokarysy 1600 manatdan geçmeli däl. Iň pes pensiýa onu sosial pensiýa diýilýär.
260 manat. Ortaça pensiya aydiyalar bir 715 manat diýip öňe ol ortaça pensiýadan ýokary pensiýalaryň bir sebäbi şol pensionerler bararlaryny bir ellerine alýan pullar köpüsiniň 400-500 manata ýetip gitmäni. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.